Bu gijede päk Alla köklemegi bile il-günümiziň içinde beter bir ulakan bir esasy bir ders almaly Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşyndan geçjek. Musulmanlar aýal we erkek adamlar öýlerinde dogan-garyndaşlarynyň arasynda işleýän ýerlerinde, öz kesp etýän ýerlerinde, hemkarlarynyň arasynda ýa beýleki guda-garyndaşlarynyň arasynda şu gijeki aýdyljak gürrüň raýat bolmansoň, kän ýerlerde we kän hanabadalarda Owadan jaýda, owadan düşekde, owadan iýip-içgi öýünde ba, emma öýünde arameş ýok. Öý kepden doly, öý narahatydan doly, öý yzadan doly. Näme narahaty? Puç narahaty. Inşallah işdä gürrüň geler. Hamana, bir aý, iki aýlap, är-heleý bolup şony narahat boluşyp gürrüň edip otyla. Iki aý, üç aý soňram belli bolýa, narahat bolup duranlary bir puç zadamyşdyk. Näme diýip, aradäki puzul allap duranmyşdyk. Aladäki kepçi allaýanmyş. Bular-da şoň kefine ynanyp, hawa berip, öz-özleri ýellenip, o tarapy görsele salamlaşmany, görsele indemäni, urajak bolup, urşajak bolup, hiç zat ýok ýerine şu aradäki adamyň kefi bir dogrumykam, ýalanmykam, o zady pikir etmäni kän hanabadalar, müteessifana, Hudaý Tagalaň şu buýrugyndan, Resulullaň şu ýaşaýşyndan habarsyz bolansoň, puç zadyň üstüne şeýtişip narahatçyk bolup bäledi. Ýa ulamalaň arasynda, ýa ahun molla bolsun, ýa beýleki bolsun bir arada ynanýan adamym aýtdy diýýä, bu ynanýan adamyň bolanda näme? Ynanýan adamyň kepçi bolsa, fuzul bolsa, kep gatnatyp beren bolsa, dinimiz oňa fasyk diýip aýdýa. Men ynananym menen, sen ynananyň menen ol öwlüýä boldugy däl ki oň. Sen ynanýanmyşdyň. Ynanýan-da bolsaň, şerigatda bir aýdýan gürrüňiň bar, şony raýat etmeli bolar ahym. Ony Hudaýdan eşiden ýa-da Kurandan gören ýaly edip dawalar edilýär, ondan çürim zindigileňde süýjüligi ýok-da. Hususan zenanalaň arasynda. Hop zenana şeýlemişdäm, hany erkek adam? Hany zenanasyny ogluň şony terbiýet bermegi? Howlukmaň şaýat ýalandyr bu gürrüň. Çyn-da bolsa indäp ýörmelidir, mundan çürim zindigiňi awluk etmeli däldir. Hudaý üçin ýaşamalydyr diýen erkek adam terbiýet bermeli. Mert bolmaly.